Ol ören tiz, texnikası hem güçlü. Onun depencerimi toplarını bolsa, öňünden hicim okap bolmayar. Lionel Messi. Manchester United'da Cristiano Ronaldo ýaly oyunçy bugünkü günde hem yetişmeýär. Wayne Rooney. Ronaldo dünýäniň iň güýçli oyunçysy Sir Alex Ferguson. Ronaldo başga dünýäli. Şonuň üçin hem onuň tizligini söz bilen aýtmak kyn. Carlo Ancelotti. Men işlän oyunçlaryň içinde şüphesiz Ronaldo iň güýçlüsi Jose Mourinho. Assalamu alaikum qadrli Tama Futbol kanalynyň müştoklary. Sizi kanalymyzda görüp duranymyzdan ören şat. Geçen videomuzun tesirlerinde yazılıp kalınan haýyşlar boyunça Cristiano Ronaldo'nun videosunu tayarladık. Qadrli kanalımızın tomaşaçıları, videomuza başlamazdan ön kanalımıza qoşulmaňyzy ve like düğmesini basmaňyzy, sizin basan like'larınız bolsa bizi yenide bundan da gowrak videolar çıkarmamıza goldaw bolýar. Yıldız bolup tanalyan futbolçuların diğerli hemmesi garip maşgaladan çıkýarlar ve olar yıldız bolýança ağır yolu basıp geçýärler. Ýöne futbolçuların içinde Cristiano Ronaldo iň ağır yolu basıp geçen diýsem inanýaňyzmy? Sebäbini bolsa şol videonyň dowamında bilip alarsyňyz. 5 fevral 1985 ýylda Portugaliýanyň Funchal şäherinde futbol tarihindeki iň beýik futbolçuların biri Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro dogulýar. Onun kakasy özünün gow görýän aktýory Amerikanyň prezidentiniň adyna meňzedip goýan bolsa-da Cristiano Ronaldo'nun durmuşy prezident Reagan'ın durmuşyna meňzemedik. Ejesi aşpez, kakasy bolsa bagwan, nahary doýup iýmeklik maşgala üçin iň uly bagtlaryň biridir. Ýöne futbolçu bu hakynda ýaşlyk döwrüm gow geçdi. Şükür etmezlik bolsa uly günädir diýär. Bayramlar hakda bolsa gep bolmagy mümkin däl. Ronaldo maşgalada 4-nji çağı bolup maşgalasyndaklaryň hemmeti bir otogda polda uklanlar. Portugaliýanyň ol ýaşaýan şäherinde ýazda hem ýagyşkän ýagýar. Şol sebäpli onun öýü hemişe soğuk bolýar. Hemde öýünden ýagyşyň suwuk hem damjalan. Maşgalada pul azlygy yetmedik ýaly. Ronaldo hiç haýsy deňduşy bilen çykyşyp bilmedik. Ýaşlyk wagtynda Ronaldo bilen hiç kim hem dost bolasy gelmedik. Cristiano'nun hakyky we yeketäk dosty köçeden tapyp gelen topudy. Ronaldo şol günden başlap iň köp wagtyny hiç kim ýok ýerde iň ýakyn dosty top we futbol bilen geçirýärdi. Ronaldo'nun durmuşy Pele'nin durmuş ýoluny hem meňzep gidýär. Ronaldo we Pele'nin durmuş ýolunyň meňzeş taraplarynyň biri şunda. İki futbolçu hem ýaş wagtynda futboldan başga hiç zada gyzykmaýarlar. Ronaldo'nun kakasy işleýän ýerine Andorino klubuna Ronaldo'ny futbolu berýärler. Deňduşlary ony şol mektepde owaly diýip çağırýardy. Birazajyk wagt geçen soň bolsa Ronaldo'ny mektepden hem kowýarlar. Ronaldo mektepden kowlanyp bolsa-da her günni dosty bilen, ýagny futbol bilen wagtyny geçirýärdi. Ýalňyzlykda birazajyk bolsa-da futbol bilen güýmenýän Ronaldo'dan ýene-de amat ýüz öwürýär. Gep şunda, diagnostika barlylaryndan soňra Ronaldo'da ýürek keselini bilýärler. Muňa görä ýüreginiň ýokarky kysmyny kesip içinden käbir bölekleri almaly bolýar. Bul bolsa ýürekde tromba emele getirýän bölek bolup adamyň bütün organizmine ýaýrama ihtimaly bardy. Ejesi operasiýa razy bolýar we şol günden başlap tarih ýazmany başlaýar. Ýatlap galyň 2003-nji ýylyň 12-nji awgustunda şol gün Ronaldo üçin durmuşynda iň esasy günleriň birine aýlanýar. Onda Manchester United kluby Ronaldo'nun kimligini tanaýar. Şol gün güýçli futbolçulara karşı top oynan Ronaldo Sporting bilen bilelikde United'i 3-1 hasabında yeňýär. Hemde birinjilerden bolup Ronaldo'nun beýik futbolçy boljagyny siz we biz gowy tanaýan Sir Alex Ferguson şol güni 12 awgust
Ronaldo Old Trafford'da United'i utan günü duyar. 17 yaşlı dengduşları ovalı deyip çağıran Ronaldo akla sığmayacak bahada 15 milyon euro Manchester United'e geçer. Ronaldo Manchester United'da ilkinci oyununu gol bilen başlayar. United'da amatlı futbolcu adı bilen değildi. Belki yılın en güçlü oyuncusu bolup başlayar. Ronaldo Manchester United'da oynamağına başlamağı bilen bütün dünya ol haqda geplep başlayar. Ronaldo Manchester United'da en universal futbolçuluğunu qo'y böküp kellede gol urup bilyendigini, iki ayakta hem güçlü top tepip bilyendigini ispatlayar. Tezlik barada bolsa onun bilen yarışmak peydasız. Dribbling ve fintleri haqda geplemese hem bolyar. Cristiano Ronaldo milli yığınısına hem çağırılıp başlayar. Ronaldo'nun durmuşunda hemme zat öz ornunu düşün yağlıdı. Emma futbolçunun 20 yaşında onun kakası köp içimlik içenliği sebepli bu dünyanı terk eder. Şol günden başlap öz karşıdaşlarına rehimsiz bolup başlayar. İndilikte Ronaldo'nun karşıdaşları onu gülüp değil de korkup gözlep başlayarlar. Manchester United'da mümkünçülüğü bolan hemme utuşları, kubukları kazanıyor. Manchester United klubundan Real Madrid klubuna geçmesine bolsa tomoşaçıların özleri sebep bolup kalıyor. Angliya ve Portugalya arasındaki oyunda Rooney ve Ronaldo düşünüşmen kalıyor. Oyunun sudyesi bolsa Rooney'e kızıl kartışka berip meydançadan çetleştiriyor. Şol günden başlap Angliyalı futbol muştoklarının Ronaldo yigrenç dörüyer. Gep devletler haqda gidip durdu da 2009 yılın rekord bolan bakasını Ronaldo Real Madrid klubuna geçer. Manchester United klubundan Real Madrid klubuna geçmesinin sebebini Ronaldo öz intervyunda şöyle diyer. Men duzunu iyen klubum hakkında unutmayan. Olar menden hazırda öykölü. Şonun ýaly bolsa da men olardan öykölü değil. Men onların kömögü bilen şul derece yettim diyer. Ronaldo 2009 yıldan 2018 yıla çenli bolan vakt içinde Real Madrid'in yüreğine aylanýar. 2015 yılın 30 sentyabrında Çempionlar Ligasında Malami'ye karşı oyunda Cristiano Ronaldo 500. ve 501. golünü urup Real Madrid'de bolsa Portugalsın 308. oyundan soň 324. golünü uran Cristiano Ronaldo Raul'u kovup geçer. Klub tarihindeki en güçlü bombardier, yani klub toprolu deyilip ıglan edilýär. Ýatladyp geçeceğiz. Raul'un 323 golü urmak üçün 741 oyun gerek bolan. Raul'dan diğerli birebir kem oynap Ronaldo klub tarihindeki rekorçudan geçip bildi. Cristiano Ronaldo İspanya klubuna 15. Çempionlar Ligasının kubugunu kazanmağına kömek edýär. Özü bolsa bul işi 4 gezek edip Çempionlar Ligasında rekordlar goýýar. 2018 yılın 10 iyunda Ronaldo Juventus klubuna geçer. Kızıklı tarafı şunda, bul kararı şahsi özüne değişip olup bunu klub resmi sayt hem Ronaldo'nun özü hem tasdiklan bolup bul karar menin şahsi kararım. Tomoşaçılarımdan men doğru düşünmeklerini haýyş edip sorayan diýer. Futbolçunun şertnaması bolsa 2022 yıla çenli bolup Juventus'daki tarihi indi yazmana başladı. Ronaldo haqda kıysaça näme diýmemiz mümkün? Google'dan en köp gözlenýän futbolçu, şunun bilen birlikde dünýäniň en köp tomoşaçysyna eýe bolan futbolçu. Ronaldo bul 99% zahmet çekmek bolsa köpçülük üçün kyn. Emma Ronaldo üçün bul ansat. Näme üçin diýýäňizmi? Sebebi onun en yakın dostu futbol. Menin bolsa en gowy görýän işim siz gadyrly tomoşaçylarymı bir-birinden kızıklı olan videolar taýýarlamak. Bunda sizden gerek bolan 3 tane zat bardır. Birincisi kanalyma goşulmak, jaňjagazy basyp goýmak. İkincisi like basmak. Üçüncüsü bolsa indiki videolarımda kim hakkında bolmagyny isleýäniňizi aşağıda tesvirlerde yazıp kaldırmak.
daşar yurtda yören yurtdaşlarım, hem de öz vatanımızdaki qadırdanlarım, hemmäňiziň janyňyz sag, biriňiz müň bolsun. Ýeneki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.